Salam vatandaşlar. Our guest today Bugün bizim mihmanımız George Washington adındaky universitetiniň barlaglar boyunça bilermeni Professor Sebastian Peirous. Professoryň meşgullanýan esasy ugurlary Merkezi Aziýanyň syýasy guruluşlary, ykdysady we sosial meseleler, islam we dini azlyklar hemde Merkezi Aziýanyň Hytaýda, Hindistanda we Günorta Aziýada dalaş edýän geopolitik orny bilen baglanşykly. Sebastian. As you may know, Turkmenistan Bizim gepleşigimizi gatnaşýanyňyz üçin size öz minnetdarlygymy bildirýän. Sebastian, Türkmenistan Merkezi Aziýada iň ýapyk döwlet bolmagy bilen bir hatarda. 25 ýyl bäri diktatorlar tarapyndan dolandyrylýan ýurt hökmünde dünýäde tanalýar. Ilki Niyazov, indi bolsa Berdimuhamedow, diýdim zor siýasatynyň döredin problemleri gözü dörtülüp duran fakt. Meniň size aýtmakçy bolýan zadym, hökümdaryň öňünde baş eýmek, diz etmek, Türkmeniň taryhynda görülüp eşidilen hereketlerden. Emma bugün 21-nji asyrda Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary diktatoryň öňünde baş eýip, diz edip maskara bolýarlar. Meniň size berjek ilkinji sorum. Mecburi halda baş ehip diz etmeklik hökümet ýol başçylarynyň at awryny, mertebesini kemsetmek bilen bir hatarda. Olar üçin esasy gorky faktory bolup hyzmat etmeýärmi? Türkmen rejimi esasy problemalary Türkmen halkynyň boynuna 2 derecede, şahsy we milli derecede dakýar diýip hasaplaýar. İlki bilen şahsy derecede insan hukuklary nukdaý nazardan söz azatlygynyň we erkin pikirliligiň dolu ýok edilmegi Türkmen hökümetine dil ýetiren islenlik şahsiýetiň iýdigiderli basgylanmagy Niýazow döwründe ýola goýulan we häzirki güneçelli dowam edýän bilim pudagynyň hopukduruji ýagdaý hemde saglygy saklaýyş pudagynyň gözgini ýagdaý raýatlaryň durmuşyny gaty agyrlaşdyrar. Onsoňa ören baý döwletde Türkmenistan bolsa ören baý döwletleriň kataryna girýär. Citizens very difficult and challenging. İlatyň azyk öpçünçiligi we azyk howpsuzlygy Türkmenistanyň ähli küncüne deň derejede öpçün edilmeýär. Bu çapdan aşa siyasi diýdim zorluk hem de sosial öpçünçiligiň gowşaklygy tutuş Türkmenistanyň milli problemasyny öwrülýär. The weakness of the social welfare is a challenge for the Näme üçin? Bilim we saglygy saklaýyş pudaklaryny dören çykdynsyz ýagdaý döwletiň insan baýlygyny, ilmli bilimli, intelligensiýa gatlagyny hem de milletin geleceğine ulu howp salýar. Meniň pikirime görä, Türkmen halkynyň üstünden berk gözegçiligi ýola goýmak üçin Niýazow we Berdimuhamedow döreden bilim sistemasyny partlatmak gynansagan gaty ansat. Emma bilim sistemasyny täzeden gurmak ýa-da dikeltmek iňen agyr düşer. Galybersede Türkmenistan garaşsyzlyga çykaly bäri sizde pesinden 2 nesil Niýazowyň ýol başçylygyny we Berdimuhamedowyň rejiminiň asylyny bilim aldylar. Şu sebeplere göre men gynanç bilen oýlanýan Türkmenistan yeterlik derecede ykdysady we sosial mümkinçilikleri hem de ukyply we başarjak adamlaryň ýurtda barlygyna garamazdan häzirki hökümet bu mümkinçilikleri gün saýyn kemeldip we peseldip gelýär. Eger hökümet öz alyp barýan siýasatyny tiz wagtyň dowamyna üýtgetmese, döwletiň üstüne awanan howplary uzak ýyllara çekmegi mümkin. Indi ikinci soruğa geçtik. Niýazow 2002-nji ýyldan, Berdimuhamedow bolsa 2007-nji ýyldan başlap adam zadyň garaşasyna edilýän iň agyr jenaýetdi.
insanlaryň zorluk bilen ýetirim edilmeginiň sebäpkärleri bolup durlar. 2002-nji ýyldan başlap tutuş sivilizlenen dünýä adamlaryň nire ýetirim edilmegi barada hökümetden düşündiriş soraýarlar. 2003-nji ýyldan başlap adamlary geri götürmek barada ýörüti Moskwa mexanizmi döredildi. Emma häzirki günniçenli diňe agramy 45 kilogramda geçmeýän bendilerin cesetleri hossarlaryna tapşyrylýar. Başga hiç bir ütken zat yok. Ýa-ni ýaqin Benada Ýewropa hyzmatdaşlygynyň 17-nji sessiýasynda Moskwa mexanizmini täzeden dikilmek barada teklip girildi. Türkmenistan halkara guramallaryny diňe bir tümelere göbermek meselesinde de ýetirim edilen adamlaryň ykballara barada hem halkara jemgyýetçiligiň pikirlerini äsgereno. Ýetirim edilerleriň sanawy esasyn Türkmenistanyň öňkü ýolbaşçylary, pudok ministrleri, vice-premierler, bankirler we işewur adamlardan ýagny Niýazowyň diktaturasynyň eden etdiliginiň gözli şaýatlaryndan ibarat. İnsanlaryň garşysyna edilen bu gözü dürtülüp duran jinayetlaryň garşysyna ýumşaklyk bilen aýtsak, halkara jemgyýetçiliginiň diplomatik garaýşlaryna nädip düşünmeli? İnsan hukuklary babatyny, halkara basış meselelerini Türkmenistan öz geografik we geopolitik yerleşişi bilen belli bir meşwerde siýasatyň pidasy boldy diýip hasaplaýar. İlki bilen bellemeli zat Türkmenistan we Merkezi Aziýa umuman geografik taýdan Günmatardan uzakda yerleşen. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň we Amerika bilen Türkmenistanyň arasyndaky ykdysady we sewda gatnaşyklary pes derejede bolanlygy sebäpli Günmataryň Türkmenistany edýän täsiri ören çäkli bolupdy. Are relatively low. Türkmenistany orun tutan bir näçe Günmatar kampaniýalarynyň öz bağlaşan we gelecekde bağlaşmaly şertnamalaryny ýitirmezlik üçin olar Günmatar döwletleriniň Türkmenistana basış etmek babatyny ören az iş edenliklerini hem aýdylarlaryň üstüne goşmak isleýär. Meniň pikirimçe, ikinji problema hem Türkmenistanyň esasy partnerleri Rossiýa, Hytaý we Eýran bilen baglanyşykly. Bu döwletler awtoritar dolanurşy gollayan döwletler. Olar insan hukuklaryny Günmataryň gymmatlyklary diýip hasaplaýarlar. We bu düşünjeler yerli düşünjelere gabat gelmeýän hem de Günmataryň siýasaty liberallaşdyrmak tilsimlerini bu regionyň işlerine täsir etmek diýip hasaplaýarlar. That's the concept of democracy or of Olar demokratik gymmatlyklary Amerikanyň ýa-da Ýewropa Birleşiginiň regiony gözegçilik astyna almak islegi diýip tasdiklaýarlar. Şeýlelikde Hytaý we Rossiýa döwleti awtoritar terzde dolandyrmak, Kırgızistanyň ýüz beren ýagdaýlaryň gaýtalanmazlygyny kepilnama diýip hasaplaýarlar. Şu terzde Moskwa we Pekin Merkezi Aziýadaky siyasi rejimleri gollaýarlar. Hem de bu döwletlerde insan hukuklary bilen baglanyşykly kemçiliklerin öňüni almak niýeti bilen edilýän halkara basyşlaryna garşy durmak bilen jogap berýärler. Netijede bu agzalan çäklendirmeler belli bir derejede Türkmenistanyň garşysyna netijeli halkara sanksiýalaryny girizmäge täsir berdi. Ey ilahi